السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه، الحمد لله رضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا سيد المرسلين، إمام المتقين، شفيع المذنبين، حبيبنا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك فات الله تبارك وتعالى هم ذن طاعات عبادت لنذي صالح أمالرنذي خداي چين اترشق لنذ ومحبت لنذ وتمام دعاء خير لنذ لطف وكرم بلا قبول دبتا هم ذا إيلو نتشرين دوس يارنذ قوم خيشنذ إناتانذ وغلغيذنذ دنيا وآخر سعادة قننمك يذا عقلق بيثن إن شاء الله. خدای تعالی yurdumuzı parahat edip, vatanımız emniyet edip, ulamalarımız ve milletimizin ağzı birliğinden, dini dünyamız azatlıktan ayırmasın inşallah. Gözümüzün nuri ve başımızın tacı, rahmetul lil alemin olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek 57. yaşa geçenine, yani Medine-i Münevvere'ye barandan 4. yıl 3 yıl dolup 4. yıl gireni mübarek yaştan 57. yaşta bolan vakıalardan büyük pek Allah kokladığından inşallah hizmetine de yetirer. Bugünkü gecede de biter bir ulqan dersler, biter bir ulqan vakıa, belki ulqan facia oluptur. Qawza qulağa saylin, qawza ders alaylin. Bütün Müslümanlara, bütün safişallara, bütün ahun ulamalara, bütün tahsilatı yuqordalara ve bütün tahsilattan haber yok insanlara ve bütün ayal ve erkeklere ve belki bütün beşeriyete ve ulqan dersler köküdüp insanların içinde katı ulqan yağdaydı adamlar badığını köküdiyen vakalardan. Biz insan olandan sonra no insaniyet bağ olup iki ayaklı beşer olan adam şunku vurunları kulağa asıp da bir büyük insanların derslerinden derslenmek elbette boyuna lazımdır. Faciatur raci' diyen vaka. Müslümanların ulamaları, tarih nevisleri bu gurrunları yazarlarına murakkebi cevhere batırıp yazıp öllerinin kalamlarından cevher dammaklığı bilen gözlerinden yaş aktırıp gözlerinden yaş damdırıp yazan vakalı. Tamam ulamalar şunku'nun
aydılacak gürrüňi ýazarlaryna şu gürrüňleri ýazamyzda gözlerimizden ýaş akyp kagyzly öl bolardy diýip aýdýarlar. Şu wakaň ýyzyny ahyryna aýdýarlar. Bitin insan bir gaty bir ders alyp, gulagyny gerip, gözüni açyp Resulullah'ın sahabalaryna, Habibullah'ın şagirtlerine, Muhammed Mustafa'nın terbiyet beren beýik insanlaryň ulukon bir beşeriyetin içindedir evliyalar ve Allah Teala ışkınna ve amalınna ve ihlasınna kamil insanlar bazıgını katı bir sabit ediyen gürrünlerden. Faciatur Raci'a, ey cavan savatlı dost, billah koy bu gürrünü. Tarihta Faciatur Raci'a deyip maruf. ذات يوم أراد رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يعلم سرائر قريش فاختار من أصحابه 10 رجال. Peygamberimiz 57. yaşa varanna Uhud urşundan sonra Halid Hüzeli'nin kellesi kesilenden sonra 10 tane sahabasından onun içinde Hazreti Hubeyb İbn Adi radıyallahu anh yanak cavan mert sahabalardan oğunsun saylap oğruyinçadan Mekke'yi Mükerreme'ye iyi veriptir. Hey vore qavattan barın Mekke'de näme haber var? Mekke'nin adamlarından ya döwründäki koyun üstünde mal üstünde çarwadan ya her ýagdaýda bolsa Mekke'de näme gürrüňleri bardygyny biliň diýip oğruyinça 10 sahabasyny iyi veripdir Mekke'yi Mükerreme'ye. Uhud urşundan sonra 57. yaşta Safar ayına. Ve beynehum Hubeyb ve ceale emirahum Asim ibn Sabit radıyallahu anhum ecma'in. Hubeyb diyen sahabada varmış ve şu 10 neferin emiri 10 neferin içinde başı Asım diyen sahabasını koyuptur Resulullah'tan. 2 nefer, 3 nefer kan az hemişe her guruh iyi verse içinde bir emir farmandeh intikab edip göberýänmişdi. Başwodorluk bolmaz ýaly. Mekke'ye Mükerreme gaşyn oňsy oğrynçadan oğrapdyrlar. Mahul Medine-i Munewwereden ara açallarynyň soňra İslamyň we musulmanlygyň düşmany bolan bir ulukon taýfa bir tofar ulamalar aydiye geçen hefte Halid Hüzeli'nin öldürülü şoň taýfasy diýip aýdylýar. Be her hal olardan 100 ýane jeňçi heýwer atmany ökde okyaýlar tirkemallary tamam eginmaşlar tekmil 100 ýane kafir bu 10 neferin bardygyny eşitip Mekke barýarlyklarını görüp 100 nefer bolup bulan ýyzyny düşüp öldüreýliň diýip şolaň daşyndan aýlamypdyrlar. وراحوا يتعقبونهم ويقتفون آثارهم. Öwlerinden adam çyksa, çofan çyksa şolardan sorap 10 nefer gördüňizmi, 10 nefer gördüňizmi diýip bulary ýydarlamana durupdyrlar. وكادوا يزيغون عنهم لولا أن أبصر أحدهم بعد نوى التمر. Bular ýitiripdirler 10 neferi. Oham görüpdirler ýerde hurmaň şäniги bar, çägaň üstünde. Araplarında bir ulukon beter dayawdady ýydarlap tapmany beter ökdemişler. Hurmaň şänigini örtdirler. Mekke-i Mükerreme we döwründäki şäherliň hurmasyndan däl, bir Medineň hurmasyndan. Şi ýoldan gidipdir diýip şo taýyny ýydarlap bertdirler. فقال أحدهم إنه نوى يثرب فلنتبعه. Şi Medine-i Munewwereň hurmasyndan diýipdir. Şun ýydarlasak 10 nefer ştada bolmaly diýip. Oham görüpdirler 10 nefer halha öwden barya tapdypdyrlar. Ve ahassahum Asim emirul 10 fada'a ashabahu ila tallin murtafi. Oham bilen emirleri başlary bilipdir. Şulara ýydarlap otýyla döwrekde atyň adamyň sesi gelýär. Oham bular bir beýik defe varmış. Derre o 9'suna da büyüktür defan üstüne çıkıp durayım diýip. Beýik defan üstüne kiçik dağ bolmaly, şoň üstüne çıkıp oham ol 100 nefer 100'sü de atmany ökde heýwre jeňçi daýaw 10 neferin daşyny gowja gabapdyrlar defan eteginde.
Oham etekdäkile kafirler aýdypdyrlar. Biz ähdediyat, wa'de berýäs. Sana da size de diýjek däl. Düşägen ýere diýipdirler. Inni 9-sy da 10-njy bolan özüniň başlary, farmandelary, emirleriniň ýüzüni wezäpdirler. Şo näme diýse şoň diýeni bilen bolmaly. Şoň odal Rasulullah'ın buyruguşa. Oham bilen başlary Asym aýdypdyr. Amma ana fa wallah la anzilu fi zimmati mushrik. Mene bu kafirlerin kefine ananjak dälle, düşjek dälle diýipdir. Mene ta janym berlerin, şola bilen atyşyp galaryn diýipdir. Näme bolsa şo bolsun diýipdir. Bulan kefine anam eteg atyşyp dälle diýipdir. Bular anamsyz milletdir diýipdir. Oham kafirler bulan düşmejegini bilip etekdäkilerin hemmesi ok ýaýly, tirkamally, yerli yerden atmana durupdyr 10 neferi. Oham ýanky Asym goşy-goşmana durupdyr. Ma illati wa ana jalidun nabil. الموت حق والحياة باطل وكلما هم الإله نازل بالمرء والمرء إليه آئل إن لم أقاتل فأمي هابل. Bulan okyaýynyň öwüne aldyrat titrep memir titrewg adam dällipdir. Memir daýaw adamdyr. Bir her hal bir ölüm badam başymyzda diýipdir. Bize gördük diýipdir. Ýaşap bermege yalandan adamla ýaşak ketipde. Odan Huda ýoluna janyny berip asmanlara uçup giderimiz gowy diýipdir. Hudaýyň aýdany bolsa bolar başymyza düşer diýipdir. Takdiri ilahiýe bolar. İllem uqatil fe ummi habil. Şolanda öwünü durmajak bolsam, şolanda öwünü wurşyp janyny bermejek bolsam, onu ejem men günüme ağla bersin diýipdir. Enem men günüme ağla bersin diýipdir. Ve bir biderek bi gayrat oglummamış diýip ağla bersin diýipdir. Okuwamışdyk, ýaýwamışdyk, bir de atmany durup 10 nefer bolup 100 neferiň öwünde durup atışmany durupdyrlar. O da kan zol ýagyn ýanyk bolup üstülerinden ýagyp bukunmany da yer bolmany 5-6sy dagy şehit bolupdyr. Oham Hazreti Asym bilen başlarda bilipdir özüni de ok degijegini. Oham doga edmäni durupdyr. Gör dogatyny. Allahumma hamitu dinaka awwal nahari fahmili lahmi ahirahu. Hudaýa günnüýüň awwalyna sen diniň saklaýyp çykdyk biz diýipdir. Men senden dilegim, men ölümden soňram dagda men jesidim kafirliň eline düşmesin diýipdir. Men etim ganym, men sünküm kafirliň eline düşmesin diýipdir. On bir dogany edip ok ýaý tirkamany tamam bolup, naýdasy bilen etek düşüp, naýdasy döwülýänçe şoň menen urşup, naýdasy döwülenden soňram gylyjyny çykaryp, gylyjy da döwülüp, ahyrda şehit bolupdyr. Oham üçüsi galypdyr. Hazreti Hubay we ýene 2 sahaba. Emma Hazreti Asymyň bir gurrüňi bar, onu hyzmatyna da ýetirip, oham o 2 neferiň gurrüňini aýdaýdy. Asym da olardan öldüreni varmış. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir ýagdaýlardan habary ýok. Sahabadan habary ýok. Medine-i Munawwara gözleşip du bilen habarlaryny. Bilen 7'si şehit boldy. Fat 3 nefer galy bilen içinde. Emma Asym da içinde öldüren kafirlerin içinde öldüreni varmış. Şu ölünün enesi Mekke-i Mukerreme'de kafir denanılan miri o nedir edipdir en teşraba fi qihfi ra'si Asym el-khamra ve ceale limen jaa bi ra'si Asym 100 naqa. Sonra jengden sonra bile barallarına sen oğlun öldürüldü. Kim öldürdü? Asym öldürdü. Şu onun başı. Onu her kim şon kellesini mağa getirip berse 100 düye bereyin niptir. Men nedir etýän şoň kellesiniň sünkünü bir araq çypyrmesi boljak men diýipdir ýanky kafir hele. Her kim şoň kellesini getirse 100 düýe bereýin men şoňa diýipdir. Men nedir etdim şoň kellesiniň etlerini, derisini soýup ýağlaryny aýyryp, gözüni çykaryp şoň kellesiniň sünkünü bir araq çypyrak men diýip ýan kafir hele men şoň nedir etdim diýipdir. Muny bütün jawan araplar, kafirler eşitip çolupdyrlar ýanky jeng bolan ýere gaşyn. فبعث الله تعالى عليهم الدبر فحمته
فلم يدن إليه أحد إلا لدغت وجهه. Hudaý Taala bir topar ulukon qatyt sakyan arlary Edret Asymyň üstüne goýupdyr. Her kafir şoňa ýakynlyjak bolsa, şodur şunu üýşip, şol kafira dofulup, kafirin ýüzünden çykyp dargatyp barýarly bolmaly. Kän adam bolup, hiç haýsy golaýyna baryp bilmeýändir Edret Asymyň. Ol doga etdi da, Hudaýa, men seň diniň saklajak diýip çykdym, men itiqanymyş kafirlere berme diýip doga edipdir. Keramat bolupdyr. Allah Taala dogasyny kabul etipdir. Ýogsa kafirliň eline düşeniň bilen ölüňden soňra her näme bolsun jeset, ruh asmanlara gaşyn gidenden soňra. Aham bu kafirler görüň edipdir. Günnüz ary bolsa da çakyan arla günnüz bolsa akşam gitýänlerle gün ýaşandan soňra gelaýlyň diýipdirler. فلما جاء الليل بعث الله تعالى عليه سيلا ولم يكن في السماء سحابة. Gün ýaşandy gelipdirler. Hiç bir ýagyn dolly ýokmuş. Hudaý Taala bir tofar suw sil ýalytyp berip, Hedret Asymyň jesedini alyp gidip, Hedret Asymyň mübarek makbarasy we jesedi ýedi belli bolmanyşmy halaçyly şodur şuna akidipdir Hudaý Taala. Keramet edip Asymy kafirliň eline bermeýän goýberdir. Ahama 3 neferi, üçüsini ola häzir defäň üstünde galdy. Bir ştada bir ders alaýlyňşy 7 neferin gurrüňinden ey mümin musulman dogalla. Rasulullah jan sahabalary bilen gözleşipdi habary. Emma bular halis Rasulullah diýenini diýilip, halis din üçin 7 janyny berdi. O edip duran dogasyny öwde. Hudaýa men diniň saklajak bolup çykdym. Sen men jesedim şolary berme diýipdi. Hudaý Taalaň dogasyny kabul etipdi. On koşan koşusynyň özü emir de 10 neferiň içinde döwrüň näkleri aldyramar ýanyp deslap özü öwü düşüp ilirläp durşuny gör. Ey bular oglaň şogyny gaýgatmadym kan? Hemmesi oglaň şokly adamlar haşyla. Şular hemmesi denanaly adamlar. Şular hemmesi enaqtaly adamlar. O zatny ýadyna düşene näme diýip ýadyna düşmeýär? Aya bile zindigiň lezzetini bilmedimi kam? Zindigiň lezzetini bilipdirli. Emma Allahu la ilaha illahu el-hayyul qayyum. Hudaý aýdýar Qur'an-ı Kerimde. Bir beyk Allah, ondan maşallahy ýok, el-hayyul qayyum diri ve hemme zatın ve hemme kişinin qayyimi olan beyk Allah'a tapşıryanmıştıklar. Hudaýa tapşıryanmıştıklar bula. Yatacak bolamazda Allahu la ilaha illahu el-hayyul qayyum okuyup yatmayasmı? Hudaýa mene ölüýal bolup ýatyn. Hemme zatın ve hemme kişinin qayyimi sen beyk Allah. Sana tapşırdım oğlun şoğumu özümü tamam malımy diýip Ayetul Kürsi okuyup ýatýar. Ola qayyum bolan Allah'a tapşıryanmıştıklar. Yine anasını, oğlun uşağını, tamam qalanlarını. Aslında o zatın fikrini de bula. Böyle nämen fikrini? İmanın fikrini. Böyle beyik Allah Taala imanlar kamilmiştik. Hudaýyň qayyimdygyny imanlary barmışdyk. Qayyum bolan Allah'a tapşyrdyk diýip bolan wakalarda. Jang az tarafe dust dilazar nabashat. Yari ki tahammül nakunat yar nabashat diye Hazreti Sa'di aleyhirrahme. Bular haqiqat şol ewliyalardan. Hudaýdan gelen qiyinçylyk bolandan soňra hiç dilazar därdir diýmişdikler. Jang az tarafe dust dilazar nabashat. Yari ki tahammül nakunat yar nabashat. Hudaýdan gelenden soňra hiç ýüreklerini agyrtmaýarmışdyk bular. Asan azorda hatyr bolmaýar. Sen Allah'tan gelipdir. İmanın üstüne gelipdir. Resulullah'ın buyruğunun üstüne gelipdir diýenmişdikler. Mehabbetimiz var. Hudaýyň Muhammed Resulullah'ın yarı diýen bolsa, yarı ki tahammül nakunat yar nabashat. Hiç de tahammül etmedi. Yar däwollygy bolar ahim. Onda mehabbeti ýok bollygy bolar ahim. Mehabbeti ba bolansaň qiyinçylyklary mert bolup, dağı ýagyn ýaksa süýşip gaýdar daşlary. Qar ýaksa süýşýändir, emma bu adamlar süýşmeýänmişdikler. Dağ aňryk bärik bolýar, ýagyn ýagýa, qar ýagýa, daş süýşýär, ofurlýar.
Emma bula süýşmändirler. Bula hakikat mert bolupdyrlar, ewliya bolupdyrlar. Bula keramatly bolupdyrlar. Emma üçüsünün görürüňi. Ve baqiya salasatun Hubayb ve raculani akharani radiyallahu anhum ecmaîn. Yedisi şehit boldy, üçüsü galdy. Am etekden kafirler galanlar aýdypdyr. Gaýtadan jeň saklap, eger düşseňiz siz zat degijek dällikdirler. Am üçüsi görtdirler. Bir şehit bolupdy ýoldaşlary, üçüsi etek düşüpdirler. Etek düşellerine فَنَزَلُوا إِلَيْهِمْ وَلَكِنَّهُمْ غَادَرُوا وَرَبَطُوهُم. Üçüsünü de dangmana durupdyrlar. Zat diyecek gelip etek düşen moýlaryna hıyanet etipdirler. Wa'delerini durmanlarlar. Oham bular dangmana durup Mekke'ye Mukarrema'ya gaşyn iyidip vurup yenjip akitmäň pikirinde bolup başlatdyrlar. فقال الرجل الثالث منهم هذا أول الغدر وأبى أن يصحبهم فجرروه وآلجوه فقتلوه. Üçün biri mena gitjek dälipdir. Süýräpdirler gitmändir, urupdyrlar gitmändir. Üçün birini şu taada urup öldürüp onu şehit etipdirler. İkisi galdy. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem halis Rasulullah'ın buyruğunu tutaýlyp 10 neferin fakat ikisi galdy. Bulan ikisini iyidip ele ýagyndan Mekke'ye Mukarrema'ya gidipdirler. Nämeden çyryp? Mekke'ye Mukarreme'de kafirlere bir ikisini satjaklar, onun üstüne pul aljaklar. Oham Mekke'ye Mukarreme'ya gidip bular kan pul bilen Mekke'n kafirlerine satypdyrlar. İki sahabe, biri Hazreti Hubayb, biri de ýanyndaky Hazreti Zeyd diýen sahabada. Oham ikisini alıp Hazreti Hubayb'ın ýanyndakyna derro bir kafirlerin biri öldürüpdir. Odal dädeti Bedir jeňinde öldürilensen, men atam dädem öldürildi musulmanlaryň ölenip, bulan birini derro öldürüpdirler. Bir kim galdy? Hazreti Hubayb ibn Adi radiyallahu anh galdy onun içinde. فَمَكَسَ عِنْدَهُمْ مَسْجُونًا شَهْرًا. Hazreti Hubayb'i ele ýagyndan jırlap bir otokda zynnan etip goýupdyrlar. Bir aylap zynnan bolupdyr aralarynda. وَدَخَلَتْ عَلَيْهِ يَوْمًا إِحْدَى بَنَاتِ الْحَارِثِ الَّذِي كَانَ أَسِيرًا فِي دَارِهِمْ فَنَادَتْ وَاللَّهِ لَقَدْ رَأَيْتُهُ يَحْمِلُ قِطْفًا كَبِيرًا مِنْ عِمَدٍ يَأْكُلُ مِنْهُ. Bir hayatta bir otoğunna zynnan etip goýupdyrlar zynjirlap. Hazreti Hubayb diýen sahabany, jawan sahaba, Medineli sahaba, Mekke'n kafirlerde olardan içi ot, bunu zynnan edip demiri dank goýupdyrlar. Bir şu hayatta ulqan gyýdylan meri gelip görüpdir gafyň deşiginden görse ele ýagzyn jyrly Hazreti Hubayb elini ulqan talqanyk üzümma şu üzümden däne ip duranmışdy. Ohum ýanky gyýdy oglan gyýgylmana durupdyr. وما بمكة المكرمة ثمرة عنب واحدة وإنه لموثق في الحديث. Gyýgyrypdyr eýbi Hubayb'ın eline bir salqanyk ulqan salqanyk üzümma üzüm Mekke'ň özünde ýokmuşdyk şoňuga. Bir däne üzüm ýokmuşdyk şoňuga. Olal Hazreti Meryem, Hazreti İsa'nın enesi Meryem'e Hudaý Taala ırsgal iyi berşýanyp Hazreti Hubayb'e keramet edip periştelerden üstüne iyi beripdirdi. Ma azunnuhu illa rizqan razaqahu Allahu Taala. Hubayb radiyallahu anh şu gyýdyň öýde aýdypdyr. Şun Hudaý iyi bermese başga da elini bermelär şun diýipdir. Ela ýagzyn jyrly gafy ýafagly kafir men rahmet çekdäl emma la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi's sudur. Hudaý diýär Qur'an-ı Kerimde. Göz badır diye, emma qursagyň içinde kalp kör bolýandyr diye. Gözlerinden görüpdir, emma kalp körmüş. Göründen peýdasy ýok. Hemme kafir gözü bilen görüpdi. Hudaýyň giýberen keramatyny, Hudaý Taalaň berip duran syýlagyny, emma peýdasy ýok. Qursagyň içindäki kalp görenek. Muny üýşüp, maslahatlaşyp bir ay geçenden soňra öldürmeli bolupdyr Hazreti Hubayb'i.
فخرجوا به من الحرم. Odal kafirliğin de bernamasında varmıştık. Haramda Kabe'nin yanına adam öldürmeyenmiştikler. Mekke-i Mükerreme'den çıkarttırlar. Şu pele erkek oğlan uşak. Bir ceşin tutup hoşluk edip. Aham darasıp el ayağını danıp sallap koyup nayda bilen yerli yerden çümdürüp öldürmeli oluptırlar. Aham darın eteğini alıp barallarına Hazreti Hubeyb keplemene duruptur. فقال رضي الله عنه دعوني حتى أركع ركعتين. Bana icazet verseniz men bir dehrik kılıp 2 rekat namaz okuysam deyiptir. Bütün İslam'ın içinde, bütün Müslümanlığın içinde evvelin nefer öldürülmeke 2 rekat namaz okuyup sünnet etip başlayan Hazreti Hubeyb radıyallahu anh'tır. Şehit bolmaka sonralarda da kan tarihlerde geliptir. Zannanı ve gayrada öldürülecek bolan bana bir icazet verin. Ruhum çıkmaka bir 2 rekat namaz okuyayım deyip taşı zamanı çeli her zamanlarda boluptur. Her gayside okuyarlarına Hazreti Hubeyb radıyallahu anh okuyuptur deyip. Hatta İmam-ı Azam Ebu Hanife radıyallahu anh'ın zamanında da bir topar evliyaları, zalimler şehit et öldürecek bolanlarına Hubeyb'e icazet vertirle 2 rekat namaz okuymağa. Bir de icazet verin 2 rekat namaz okuyayım 2 rekat namaz okuyup onu öldürülüyenmiştikler. Da'uni hatta arka'a rak'atayni. İcazet verin bir 2 rekat namaz okuyacak deyiptir. Hazreti Hubeyb radıyallahu anh. Onlar okuyağı deyiptirler. İcazet vertirler. Aham havluk mancık yerine yetirip rukunlarını, kıraatını, tesbihlerini oturmalı yerde oturup tesbihli hem adın duasını yerine yetirip salam verip yine bir 2 rekat namaz okuyası geliptir. Yine bir 2 rekat, yine bir 2 rekat arttırıp okuyası geliptir. Ama okuymanı kafirlere karşı bakıp bir kefaydıptır. Vallahi lawla an taqulu inna bi jaza'un min al-maut lazidtu salatan. 2 rekat namaz okuyup bol salam verenden sonra beyk Allah bilen ant bolsun deyiptir. Qasam içen deyiptir. Hayır canım bilen yeni bir 2 rekat okuyasım geliyor. Yine namaz okuysam bula ölümden korkuyor. Yöne güymenip namazı güymenip tuğda diyarsınız mı deyip şondan korkup okuyamak deyiptir. Yoksa yüreğim namazda yine de okuyasım geliyor deyiptir. Yöne kafirler ve bilerek adamla şikef aydar, mümin Müslüman adamlar kalplerine nuru iman yalfırlap duran ve Hudayın rahmeti üstünden dökülüp duran adamlar ölümden korkmayarlığını sabit etmeden çürüminle okuyacak değerliktir. Yoksa yüreğim namazda deyiptir. Toraqqana men teyyar deyiptir. Aham 2 elini götürüp dua ediptir. Allahümme ahsihim adeden ve kutulhum bededen ve la tubqi minhum ahadan. Hudaya şun kun meni nahaklıktan elini naydart men öldüren adamlar seni şolar öldür. Şolan seni bir kalmasın deyiptir. Şolan da hemmesi naydalıp Hazreti Hubeyb'i öldürmeyene şirket eden adamlar hemmesi tike olup cengi handakta ölüptürler. Huday saklasın o adamın bedduasına şirket etmekten, bedduasına girmekten. O ham koşu oşmağına duruptur. Aldırmayarlığını sabit etmeden çürüyüm, korkmayarlığını sabit etmeden çürüyüm, tarihte sebit bulmadan çürüyüm, insaniyete sebit bulmadan çürüyüm. Koşu oşmağına duruptur. Kan Resulullah'ın siret kitabı cididen ve kadimden her gaysını gözlep gördüm. Hemmesinde de şun koşusunu aydıptırlar da. Tarihte sebit bulmadan şirim koyuptur bir bozork var adamlar. Bir beyik adamlar. Bir evliyalar. Bir mertler. Koşusu şi. İlallahi aşku gurbeti ba'de kurbeti. Ve ma cema'al ahzabu li inde madci'i. Ve lestu ubali hine uqtal musliman. Ala ayyi şakkin kana fillahi madci'i. فلست بمبد للعدو تخشعا ولا جزعا إني إلى الله مرجعي. Başka da kan koşulları manatı şey. Men Hudaydan dileyen niptir. Narahatlığımı ve bir qariba yerde yat adam, del adam olup bir tofar kafirliğin elinde yıkıcı Müslüman olup tuğun Hudaydan dileyen kömek diptir. Huday men dadına yetiştin. Allah'dan gelen dat hayırdır diptir. Lestu ubali hine uqtal musliman. İmanımın içinde öldürülümden sonra öldürülümde deyiptir. On son bir acel badem üstümde deyiptir.
ala ayyi shaqqin kana fillahi marji'i. Her yana yıkılıp öleyim deyiptir. Hudaý üçin öldürülecek dälmi deyiptir. Ahirkisini görsen ay falastu bimubdin lil aduwi takhashshu'an wala jaz'an inni ila Allahi marji'i. Ey kafirler, sizler ila ýanydan okşap ýalbaryp haýyşçy kamaryn deyipdir. Hiyalyňyz ila ýanydan okşap ýalbararmy kadiýanymy deyipdir. Sizler ýalbaramaryn deyipdir. Onsoň Hudaýa gaşyn barýan näme deyipdir? Cehenneme baramak deyipdir. Umidim ma Hudaýyň rahmatyna gaşyn barýan deyipdir. Aham kafirlaryň biri meni astyryp ila ýagyndan daňdyryldandan soňra elini naýdalyp dürtüp aýdypdyr. Atuhibbu anna Muhammadan sallallahu aleyhi ve sellem makanak ve ente selimun fi ahlik. Ey Hubayb, ey Medineli jawan sahaba, bir şertimiz var. Eger sen men razy diýsen, men azad etseňiz, fakat Muhammed men yerimde bolsa bolýa, mena şoňa razy diýip fakat şuna agzyň men aýtsaň, biz seni azad edýärler. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ay bolýa Muhammed aýyalandan aýtdym, bir zat aýtdym diýse de boljak. Muhammed men yerimde bolsa men razy, men oglaň şoňyň ýanyna barjak. Ve ente selimun fi ahlika, ve ente selimun fi ahlika. O iman noýun Abdullaha, oglaň şoňyny ýada salypdy kafirler. İçerisini ýada salawatyla. Hal oglaň şoňyň arasyna bararsyň, Muhammed men yerimde bolsa bolýa diýip aýdak aleyhissalatu vesselam. Hudaý rahmatyny üstüne döküp duran, Hudaý üstüne sabr goýup duran, qalby nur imandan ýalfyllap duran Hazreti Hubayb sayramana durupdyr. La wallah, ma yasurruni anni fi ahli wa anna Muhammadan sallallahu aleyhi ve sellem fi makanihi alladhi huwa fihi tusibuhu shawkatun tu'dih. Tusibuhu shawkatun tu'dih. Men yerime bolsun niptir. Allah bilen ant bolsun niptir. Eger meni azad etjek diýseňiz, Peygamberimiz oturan öýünne meni azad etmäň beraberine, meni azad etmäň ýerine Muhammed Peygamberi kişijik tikenjik dürtjek diýseňizde, yo meni azad etmäň ýöne şoňa tiken dürtmesin diýipdir. Ol men ýerime bolmagyny agzymyň diýipdir. Meni azad etjek bolsaňyz, olaň şoňyň ýanyda iý berjek bolsaňyz, ýöne Muhammed Peygamberde öýünni bir kişijik tikendürtip şoňa azap berjek bolsaňyz, razy dälipdir, çomdurup beriň aýdalar diýipdir. Näme diýipdiňiz siz diýipdir? Meni oň ýerine, ony men ýerime burunlary girmäň diýipdir. Aham bu kafirler yerli yerden ellerini naýdalary alyp, çağıjyklaň hereýleň elini naýda berip çomdurmaly bolanlaryna Hazreti Hubayb ahyrky duasyny edipdir. Mundan soňra Hazreti Hubayb o ham şehit bolýar. O da näme? Resulullah jan 10 neferi berdi. Hani 10 neferden näme habar? 10 neferden habary ýok häzir. Hazreti Hubayb ahyrky duasyny etipdir. Allahumma innahu laysa huna ahadun yuballighu rasulaka anni as-salama. Faballighhu anta anni as-salama. وبلغه ما يصنع بنا يا ربي. Asılıp duran yerinden Hazreti Hubayb dua etmään durupdyr. Ey bar Hudaýa, Resulullah'ın diýenine etjek bolup çykdyk diýipdir. Büýügün tutup gaýtdyk, 9-ymyz şehit boldy. Inni men ahyrkysy meni öldüriljek. Resulullah'a habar berjek adam we men salamym ýetirjek adam ýok. Ey bar Hudaýa, sen keramet etdi, men tarapdan Resulullah salam aýt we biz 10-ymyz şehit bolallygymy sen eşitdir ey bar Hudaýa diýip dua etmäni durupdyr Hazreti Hubayb. فاستجاب الله تعالى دعاءه وأرسل جبرائيل على نبينا عليه الصلاة والسلام ليخبر النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. فكان صلى الله عليه وسلم جالسا مع أصحابه فأخذ يلتفت وعيناه تهرقان بالدموع. On Resulullah jan sahabalarının arasında oturanmıştık. Bir dönü döwrüň gözde gözlerinin mübarek ýaş akmana durupdy. Aham Peygamberimiz aýdypdyr: "Wa ala Hubayb assalamu rahmetullahi ve berekatuh." Hubayb men tarapdan salam bolsun diýipdir. Aham sahabalaryna aýdypdyr:
هذا جبرائيل على نبينا وعليه الصلاة والسلام يقرئني من خبيب السلام خبيب قتلته قريش. Ey sahabalarım, onsunni şehid edipdirler. Hazreti Hubeyb Allah Taala'dan diläpdir, bana salam ýiberipdir. O Cibrail ferişte Hubeyb'in salamını getirdi. O men taraftan Hubeyb'in ruhuna salam bolsun dipdir Resulullah can. Ey sahabalarım, onusda şehit bolupdyr dipdir. Ey mümin Müslüman dogallar, dünya boyunca tarihte sebit bolup tamam şu faciatur raci' diýälimin adyna. Şu raci' diýen ýerde onusynyň daşyny alyp köpsini şehit edilip, ikisini öldürilip, ahir Hubeyb'i de şehitdirip şehit etipdirler. Tamam ulamalar aýdýa, şu gurrunu bir tarihte kitaplarda ýazamyzda murakkepden kitabın üstüne, kalamın üstünden kara murakkep damşıyanak, gözümüzden yaşlar akıp, varaklar öğrüdüp yazardık şu gurrunları diye. Aya bütün insaniyete, bütün beşeriyete, insanlığın içinde de Huday Taala'nın büyük adamları ve yaradan evliyalar bağdığını sabit etmeyemeýşi. İnsanın bitir kerameti yukarıda, insan eşekten ve itten farklıdığını katı sabit etmeyemeýşi. İnsanın nau'undan, insanın bizim cinslemizden öýleri peygamber bolmasalar da imme dağdan gaýym bolup Hudaýyň dostu bolup geçen adamlar bağdığını sabit etmeýämeýşi. Bizler ders almadan çürüyüm, bizler de qowulmadan çürüyüm, azajyk ýerde nefsimizin öwüne geçmeden çürüyüm, beýik Allah Taala'nın mehabbetine gaýym durmadan çürüyüm, ulaqan dersler dämeýşi. Bütün insanlardan sonra biz mümin musulmanlarda ey bizde qowulsak asmanlarda uçup gelmeli adam o biz deyip insan bilir asmanlarda uçup ketdirler. Bular ferişteler, belki feriştelerden qowulup ýaşatdyrlar. Bäh insan heýwandan farkly, insan qowwalsa heýwer gaty kerameti barudyny sabit edýän gurrunlardan dälmäýşi. Ondan sonra bir Resulullah janyň nagadyr bir kynçylygy tökünmeýe. Odul öz hemsaýalarynyň kafirliň ızaty boljak, münafıklyň ızaty boljak, Yahudiýliň ızaty boljak. Olaryň şoklary zor dünýeden geçip duşalyň özi boljak. Inni on näme sahaba, onzy jawan sahaba, onzy şehit bolupdyr. Bilen oglaryň şoklary enatdy Resulullah'ın ýanyna gelýär, hani biziň şerimiz diýip. Dawa edip gelmeýär, wurşy aýanak bolup gelen akla ýöne habar alyp durulada. Hen bilen adamsy, hen bilen dädeler, hen bilen oglaryň şoky. Hemmesiniň öwünne Hudaý arkam diýip Resulullah jogap goýup durmaly. Çyndan ulaqan musibet dähmeý Resulullah jahannam çyrym. Dağ erimermeýşi musibetin beraberine. Emma Resulullah can bütün mümin musulmanlara ders bolup dinin içinde, Hudaýyň ryzaýatynyň içinde, bir wefa porsu dünýäň içinde bizde kynçylyklar bolýanlar. Azajyk kynçylygy dagy bir sabr bolup şikayet edip etiraz edip görmäň. Ay men dogan kabul bolmady diýip dinden sert bolup, ay men näme wagtlar näme bolanak diýip namazdan sert bolnam diýip, näçe wagt bermeň näme men kynçylyklanma, Hudaý bizi gözleýänak diýip men dinden, Qur'andan, mescitten, zatdan sert boldum diýip, o zatlar diýamaň diýip öýde bir derslerdir da bular. Yoksa Resulullah'ın iyi verip duran adam teşi. Habibullah, rahmetul lil alemin, Muhammed Mustafa'nın iyi verip duran adamlar. Yoksa Resulullah gözdeşip duşlardan haber gözdeşip du. Hatsan sahabalarım gelir deyip gözdeşip oti. Oğu haberler bilen gelir deyip gözdeşip du Resulullah can. İmme Resulullah'ın hud ödünüp şun ulukan musibet. Ondan sonra Hazreti Hubeyb'in aydıp duran gurrunu vedde bir kuştani ders aydıp Hazreti Hubeyb barada Hazreti Ömer'in halafet vaktinde de bir gurrun olupdur. Onu inşallah Hudaý köklese inni kefte aydıp. Bu naystakul gurrun vaktan çıkacak. Şehit bolmaka özünün kalbi, özünün vücudu Hudaý bilen irtibatlıdığını sabit edip aytýan kefini örsene. Da'uni hatta arka rakateyn. Bir icaze verin men bir 2 rekat namaz okuýaýyn diýipdir Hazreti Hubeyb. Al düşünün bir alım gurrun aýdaýyn. 2 wagtda adamyň ruhy çykýar, ha. Bir adam uqa gidenne yatyp galanda ruh çykýar. Adam jany baki, ruh çykýar adamdan. Ondan soň yatan adam, aýrylan adam diýişini görmeýärmi? Şol ruh çykýar adam yatanda.
Allahu yetawaffal anfus hina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha. Xud Qur'an-ı Kerim şi. Hudaý Taala men iki wagt ruh çykarýan diýdir insanyň jesedinden. Bir yatanna, bir aýrylanna. İnsan keyf etdiýär yatanna. Näme diýip? Bir adam ayagyna dar kowşwa bolsa, kowş çykaranda keyf etýär-de. Adam yatyp galanda ruh zınnanyň içinden, jesediň içinden çykýar, rahat bolýar. Ondan çyrim adam yatanna algy bir ýadyna düşenak, padşahdygy zınnanydygy ýadyna düşenak, özüniň hele erkekligide ýadyna düşenak, hiç bir ýagdaý ýadyna düşmeýär. Tamam rahat bolýar, keyf etýär. O qagelýär, dünýä girýär, ruh jesediň içine girýär, gaýta kowşuýan ýanyk ýene zınnanyň içine girýär. Bula adam yatanna, we bir de adam aýrylanna ruh çykýar. Bula hah çykýar. Emma ýene bir zat bar, o da namaz adamna. O näme? Namaz okyp duqan Rasulullah jan aýdypdyr. Tahrimuha at-takbir, tahliluha at-taslim. Namazda Allahu Ekber diýenden soňram iýiç bolýarmy? Ýok. Keplep bolýarmy? Ýok. Gülüp bolýarmy? Ýok. Öz bir kıyınçılığım ma diýip ağlap bolýarmy? Ýok. Namaz okyp duqan ölü ýanyk, u qalgden ýanyk hemme zat sana haram. Kepleseň de namazyň batıl, döwreňi desеň de batıl, iýişseň de batıl. Eýni ölü ýanyk bolup ruhyň asmanlara gaşyn çykarmak namaz diýerler. Hazreti Hubayb görüň, oňsoň işte hah ruhy çykjakda ölünden soňra ölmekam ibadat bilen ruhyny çykaryn asmanlara diýipdir. Aýney kazrango ala yeşjudast, porşuae nur khurşide hudast. Adam namazy girenden soňra tamam zatdan sowulşyp, iýiçkiden, gülküden, ağlamadan, döwreğini gözlemeden tamam özüniň Hudaý bilen bolup durýar, ýagny Hudaýdan döküljek nura amadigi tapýar. Inhe, Hazreti Hubayb men iki rekat namaz okuyacak diýerligi şondan çyryym. Şon oňsoňa işte ruhy çykjak, kafirin da çykýar, ölenden soňra musulmanyň da çykýar. Emma namaz okyp duqan faqat sen musulmanyň çykýar. Namaz okyp duqan sen musulmanyň çykýar. Ondan çyl namaz okyp duqa insan keyf etýändir. Namazdan çykyp barýar, bir ýeňliýän ýanyk bolýandyr. Näme diýip? Ruh asmanlara ötüp geldi. Bir ukudan turan ýanyk, ukudan turanda keyf etşin geldi. Inhe, Hazreti Hubayb radıyallahu anh iki rekat namaz okuyurlar. Ahirki bir kıdağı da gurun aydın tamam edeceğim. Resulullah can aydıptır. 3-4 heftemin nazırlı kıyıskarak geçtik üstüne. La salate illa bi ummil Kur'an. Hadisun sahih. Namaz doğru olmaz içinde alham okulmasa, Suriye Fatiha okulmasa deyiptir. Bir namaz var mı içinde alham yok bolsun? Yoktur. Nefil bolsun, sünnet bolsun, wajib bolsun, farz bolsun. Her yerde namaz oky, hükmen alham içinde baha bolmaly. Alhamyň içinde de birji däne doga bar. Alhamyň içinde birji doga bar. O da näme? İhdinas sıratal mustaqim. Hudaýa bizi ak ýoldan çykarma. Hudaýa bizi ak ýolda sakla. Hudaýa kynçylykdy dinden çykamaýyn. Hudaýa hoşlykdy dinden çykamaýyn. Hudaýa döwrümdäkile gülüp duqa kellämden aklymdan boşap çykamaýyn. Hudaýa döwrümdäkile aglaşyp duqa dinden çykamaýyn. Hudaýa toýum sebep bolamasyn dinden çykamaýyn. Hudaýa musibet sebep bolman dinden çykmaýyn. Hudaýa jawallyk sebep bolman dinden çykmaýyn. Mydam her reketde ihdinas sıratal mustaqim. Ýokary qalyaf ýene alham okyýas ihdinas sıratal mustaqim. Ýene namaz ihdinas sıratal mustaqim. Ihdinas sıratal mustaqim. Hudaýa biz ak ýolda sakla. Hudaýa biz ak ýolda sakla. Hudaýa biz ak ýolda sakla. 30 reketin her reketinde bir yedek bada. Mydam da okulypdy, içinde de birji däne doga bar. O da ihdinas sıratal mustaqim. Hudaýa biz ak ýoldan çykarma. Yankı bendeleri görüm. Ahirki canlarına çeli ihdinas sıratal mustaqim de diýipdirler, ak ýoldan çykmandylar. Aymen ikrewen namaz okuyan, üçlenjüň ýaltanýan, aymen kände howsalam ýok bolýar. Kädi bilemek nämeden çürümdigini, 2 gün namaz okyp soňra äpberýän. Kän barp bilemek, ay baramda howsala bolýan, ay baramda waswasa bolýan dip, häzir dinin gapdalyna imandan soňra evvelin buyurup namazyna gaýym durup bilenek. Näme dip ulamalar bilen oturşmaýar, näme dip ulamalardan soramaya, men ýolum näme şu bihowsalalyk aýyrmana, men ýolum näme şu äpbermesizligi, men ýolum näme imanym artdyrmagy diýmeýär. Bu bendeler görüň, Hazreti Hubayb ýany adamlary ahirki janlaryna çeli gaýym durupdyrlar. Ahirki janyny edip duran dogasyny gözdi.
Hudaya hiç kime yok haber verir yana. Bilin duamız kabul etsen Resulullah haber ver deyip, bilin de duası kabul olup, ey Huday bilen Resulullah bilen irtibatta olup, bilir asmanlarda yaşap gettirler. Allah'dan dilepti ola, Resulullah haber ver deyip, ey arada müstakim haberli olup atıyla. Biz de insan oluruz, biz yanak insanmıştık. İki ayaklı, zaman fark ettiği deyip de özümüzde ağırlamayız. Edil biz yanak, iki özlü, kuluklu, etiqarlı adamlarmıştık. Biz yanak cavan vaktindemiştik özlerde. Huday Teala kalplamızı ve öylemizi nur imandan dolu etsin inşallah. Huday Teala özünün ve dostlarının muhabbetinden ayırmasın inşallah. Hazreti Hubeyb'in bir kıskaç gurrunu kaldı, onu inni kefte inşallah. Hazreti Ömer'in zamanında bir vakıa oluptur, Hubeyb'in gurrunundan çüreyim. Koy Hazreti Hubeyb'in ruhunun hoşluğundan çüreyim de olsa, inni kefte onun hizmetini de yetirersin inşallah. Huday Teala parahatçılık, emniyet, iman havraydan ayırmasın inşallah. Bir alham, üç kul huvallah, Suriye Felak-ı Nas koşup okuyayım, ötürlüğün ruhunu bahşedip, ilun vatanımıza, daşta yakıyırlarda, hemme doğullamda dua edersin inşallah. Okuyuverin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Pira ilahi amin. Amin ya mucibed da'avat. İlahi amin. Amin ya erhamer rahimin. Maridimiz vaciptir ilahi amin. Muşkilli doğulla. Hatmi Kur'an-ı Kerimler ve hatmi ihlaslar ve ilahi amin. İlahi amin. İlahi amin. Kabullur inşallah. İlahi amin. Amin ya mucibed da'avat. Amin ya erhamer rahimin. Amin ya ekremel ekremin. Birahmetke ya erhamer rahimin. Maşallah. Yoldaşlarımızı yadınızdan çıkarmak. Barakallah.